Salam gadyrdan iyleşler. Doğruluk yolu gepleşimede hoş geldiňiz. Bugünkü gepleşimizde biz siziň bilen gahar gazap barada öwrenäris. Meniň pikirimçe nämedir bir zada ýa-da kimdir birine gaharlanyp görmedik adam ýok bolsa gerek. Gaharlanmak her bir insanyna ýüze çykýan duýgudur. Gahar öz-özüne günä däldir. Gahar insanda döreýän duýgudur. Bu kızgınlığı ölçeyen gurallar, termometr ya da barometr ýaly gahar hem nähildir nä dogruluk, adalatsızlyk ya da isleyen ve garaşan zadymyz bolmanyna bizde döreýän duýgudur. Ýanky gurallaryň ýylylygy görkezişi ýaly gahar da bir zadyň nä dogrudygyny bize görkezýär. Käbir wagtlarda bu dogry sebäpler üçin we köp ýagdaýda hem dogry sebäpler bolmasa da döräp bilýän duýgudur. Käbir adamlar bir kiçijik zatlara hem gaty gaharlanýarlar. Mysal üçin kimdir biri maşynyny ýuwaş sürse ýa-da aýallar üçin çağalary öýlerini izigiderli bulaşdyrsalar ýa-da ýada wagtyna öýe gelen kakasynyň ulu galmagaly diýen çağalaryna gaharlanyşyny ýa-da bir ýere gyssanyp gitjek bolup duranymyzda aýalymyzyň özüni bezemäge güýmenip barjak ýerimize giç galyp barmamyz biziň gaharymyzy getirýän halatlarydyr. Bularyň köpüsi görämäge gaharyny getirmeli däl, kiçijik zatlar ýaly görünýär. Emma mundan kiçi we biderek zatlara da gaharlanýanlary hem biz görýäris. Diňe bir kiçijik durmuş meselelerinde däl, uly, has wajyp ahlak meselelerinde hem gahar gazap döredýän ýagdaýlar hemişe bolup durýan zatdyr. Mysal üçin, dünýäde bolýan nähaklyklar, adalatsızlyk üçin ýa-da ahlak taýdan bihaýalygyň, azgynlygyň köpelýän üçin gahar gazaba münüp ýazgaryp gürleýänleri ýa-da gaharlanyp erwet sözler aýdyp gygyrýanlara hem duş gelse bolýar. Görüşimiz ýaly kiçijik bolsun ýa-da wajyp däl ýaly görünýär zatlar bolsun ýa-da ullukan, has wajyp, ahlak we adalet meseleleri bolsun. Her kim, her bir ýagdaý üçin ýa-da kimdir birine gaharlanmagy baştan geçirýändir. Iň erwet tarapy bolsa, bu gaharlanmak duýgusyny kontroldan gaçyryp, iň köp günäli hereketleriň, zorluklaryň, göwün agyrtmalaryň, nädogry netijelerin emele gelmegidir. Çünki köp adam gaharyna erk edip bilenok we gaharyna dogry hereket etmege başarmaýar. Gaharyna erk edip bilmän, aýalyna ýa-da ärine, çağalardır dostlaryna ýa-da goňşularyna, hatta keseki adama hem erwet käýinip, hapa sözler aýdyp, göwün agyrdyjy sözleri aýdýanlara duş gelenler. Belki de özümüz hem şeýleden ýagdaýymyz bolanlar. Köp elhenç günälerin, zorluklaryň, gan dökülmeleriň esasyna hem erk edilmedik gahar duranlar. Bu ýagdaý diňe bir Hudaýa hakykatda iman etmedikleriň däl, rep Hudaýa iman edenleriň durmuşynda hem bar bolan problemadyr. Bu ähli adam zatda her bir insanyna bar bolan problemadyr. Bu problemany biz ozal başda, hatta heniz yer ýüzünde adamlar köpölüp, hasta köp problemalaryň, günälerin köpölmedik wagtyna, ýagny Adam ata we Howwanyň ilkinji ogullaryna hem dörän we netijede dogan gany dökülmegine sebäp bolan ýagdaýda hem görýäris. Adam ata we Howwanyň iki ogly bardy, Kabil we Habil. Bular öz öňürüp gazanan zatlaryny Hudaýa sadaka hödürlemek üçin getiripdiler. Habil öz bakyan goýunyň sürüsünden iň semiz guzyny ýakma gurbanlygy hökmünde Hudaýa sadaka getiripdi. Kabil bolsa daýhançylygyndan miweleri Hudaýa sadaka hödürläpdi.
Hudaý Kabylyň sadakasyny kabul etdi. Emma Kabylyň kyny bolsa kabul etmänni. Netijede Kabyl bu ýagdaýda günäsiz bolan dogany Habyla gaharlanypdy. Hudaý Kabylyň bu ýagdaýyny bilenligi üçin onuň kalbyndaky bu gahara erketmegi we bu ýagdaýdan habardar bolmagy we eger habardar bolmasa netijesiniň erwet boljagyny öňünden duýdurupdy. Hudaý näme diýipdi? Rep Kabyla şeýle diýdi. Näme üçin gaharlanýan? Näme ýüzüňi sallaýarsyň? Eger sen dogry iş etseň, kabul edilmezmiň näme? Eger sen nä dogry iş etseň, günä bosagada peýläp yatanlar. Günäniň seniň üstünden höküm süresi gelýär. Ýöne sen günäniň üstünden agalyk etmelisin. Bu taýda Hudaý Kabyla gaharyň nireden gelýändigini görkezmek üçin näme üçin gaharlanýan? Näme üçin gamgyn bolýan? Dogry iş edýänmi? Ýa-da nä dogry iş edýänmi? Eger gaharyň esassız ýere bolsa we oňa erk etmeseň, erwet günälere eltär. Seniň üstünden höküm sürmek isler we islemedik zadyny hem sana ettirip biler diýip duýdurýardy. Kabyl Hudaýyň duýduruşyna gulak asmady. Boyun bolmady. Esassız gahar üçin towba edip Hudaýyň dogrulygyny gözlemedi. Netijede dogany Kabylyň biýigine ganyny dökdi. Belki köpüýmiz Kabyl ýaly gaharda biýigine gan dökýänlerdir. Ýa-da daşymyzdan belki de gaharymyzy bildirýän hem nälerdir. Emma içimizden çiýişip öýkö kine, ýigrenç, bagyşlamazlyga, nädip bolsa da ar almak duýgularyna gaplanýandyr. Siz belki de umuman gaharlanman bolmada, gaharlanmagyma ol ýa-da bu ýagdaý sebäp bolýar. Ol kimdir biri meni gaharlandyrýar. Eger olar meni gaharymy getirmedik bolsady, onda men gaharlanmazdım diýip bahana görkezýärsiňiz. Ýa-da gaharymyz üçin we gaharymyz üçin eden hereketimize adalatly esas görkezmäge dyrjaşýarys. Elbetde, Hudaý bize umuman gaharlanma diýmeýär. Emma gaharymyzda adalatly, Hudaýyň mukaddesligine, hakikatyna gawat gelýän esaslar üçin gaharlanmaga ruhsat berýär. Mysal üçin Hudaýyň özü hem gaharlanandygyny ýazgylarda görýäris. Mysal üçin Zebur 7-nji bab 11-nji aýatda Hudaýyň günäkärlere gaharlananyny görýäris. Ýa-da 1-nji Paçalar 11-nji babda Hudaýyň Süleyman paça we peýgambere gaharlananyny görýäris. 2-nji Paçalarda aýdylýar, Hudaýyň bütün Israil halkyna başbozarlygy, boyun bolmazlygy we butparazlygy üçin gaharlanandygyny görýäris. Hatta İsa Mesihiň özü hem ikiyüzlü fariseylere, olaryň adalatsyzlygyna gaharlanypdy. Ýa-da Hudaýyň ibadatxanasyny, bazara öwrenlerine gaharlanyp, täjirdir tüccarlary ibadatxanadan koyup ara salaýşyny biz ýazgylardan görýäris. Hudaý gaharlanan bolsa, onda menem arkaýyn gaharlanyp bilýän diýmeňiz mümkin. Howa, eger siz hem Hudaý ýaly dolu mukaddeslikde, adalatlylykda we kämillikde gaharyňyzda günäh etmän gaharlanyp bilseňiz, onda gaharlanmaga Hudaý ruhsat berýär. Mysal üçin, eger biz Hudaýyň ine şu berýän düzgünleri esasyna gaharlansak, ýa-da gaharymyza erk edip bilsek, onda gaharlanyp bilersiz. Ine bu düzgünleri gaharymyza berja etsek, ýagny birinciden gaharymyzda günäh etmesek, ýagny gahar edip de gaharymyz biziň ýene-de günäh ettirmese, ýa-da ikinciden gaharymyzyň üstüne gün ýaşyrmasak, ýagny dowamly gaharda ýaşamasak, şu gün gaharlanan bolsak, tizara gaharymyzdan diňsak. Üçüncüden, gaharymyz Hudaýyň dogrulygynyň, mukaddesliginden we adalatyndan gelip çykyp,
insanın gaharından bolmasa, yani bizim gaharımızın esasında Hudaýyň dogrulygy bolsa, dördüncüden gaharymyzyň netijesi Hudaýyň dogrulygyny, hakikatyny amala aşyrsa, beşinciden eger gaharymyz çalty bolman, hayal bolsa, ýagny erk edilen we gowy ölçelip seljerilip hereket edilen bolsa, şonda Hudaý gahara ruhsat berýär. Elbetde bu düzgünlere dolu erip, hemmesini bir wagtda gaharyna berja edip bilýänlerimiz gaty azdyr. Eger bu Hudaýyň gahar baradaky düzgünlerine dolu ersedik, onu gaharlanmagymyzy azaldardyk we gaharymyzda köp günäleri etmezdik. Käbiriňiz, Şöhrat, sen meniň ýagdaýyma düşüneňok. Men şeýle bir kyn ýagdaýlarda we kyn adamlaryň arasynda ýaşaýan, gaharlanmazlygym umuman mümkin däl. Meniň ýaly ýagdaýa düşüp gören adam ýokdur. Bu sebäpden öz gaharymy erk edip bilemok diýmeňiz mümkin. Howa, belki de men ýa-da başga biri siziň ýagdaýyňyza düşünmäz. Emma Rabbimiz İsa Mesih insanyň başyna gelip biljek ähli synaglara duş geldi. We bu synaglarda we kynçylyklarda hiç haçan ol günah etmedi. Ve bize kämilligiň we mukaddesligiň iň beýik göreldesi boldy. Ýewreýlere hatyň 4-nji babyna ýazgy bu barada şeýle diýär. Şeýlelikde ikrar eden imanymyzy berk saklalyň. Çünki biziň göge çykyp Hudaýyň huzuruna baran beýik baş ruhanymyz bar. Ol Hudaýyň ogly İsa'dyr. Baş ruhanymyz asla günah etmedik hem bolsa edil biz ýaly ähli tarapdan synaglara salnypdy. Şonuň üçin hem ol biziň ejizliklerimize düşünýär. Gelin, merhemetli Hudaýyň tagyna batyrgaýlyk bilen golaýlaşalyň. Şonu ol merhemet edip zerur wagtda bize ýardam berer. İsa Mesih bize her bir ýagdaýymyzdan çykmaga umyt, merhemet we güýç berýändir. Hatta bu gahar meselesinde hem Hudaýyň merhemet tagyna gelip bilýärdi. Ol bize ýardam etjekdigini wada berýär. Hudaý elbetde ilki bilen günäli gahary ýazgylaryna ýazgarýar. Mysal üçin Kaleserler 3-nji babda bize Hudaý inni bolsa gahar gazawy, yamanlyklaryň hemmesini özüňizden aýryp taşlaň. Agdyňyzdan hiç bir töhmet we paýyş sözler çykmasyn diýip aýdýar. Süleymanyň Pähimleri 29-njy babda bolsa, gaharjan adam jenjel turýandyr. Gazaply adam ýazyk etdirýändir diýip, gaharjan adamyň jenjel turýandygyny we ýene de köp günäleri ettirjekdigini bize duýdurýar. Pähimler 14-nji babda hem bu barada ýene de şeýle diýär. Giň göwnli adamyň düşünjesi köpdür. Dar gursak, gaharjan bolsa, akmaklygy beýgeldiýändir. Bu ayatlarda bize gaharyň döretjek netijeleri barada duýduruş berilişi ýaly, ýa-da mukaddes ýazgylarda aýdylýan tarihlarda edilen günäler we bedbahtylyklar barada öwrenişimiz ýaly, gaharyň öz durmuşymyza hem başgalaryň durmuşynda hem gaty köp kyn ýagdaýlara, ýagny näçe maşallaryň bozulmagyna, çağalaryň şahsiýetine ziýan etmegine, insanlara zorluklar edilmegine ve hatta biýüne gan dökülmegine de getirýändigini her birimiz şaýat bolanlarys we şaýatdyr. Şu netijesinde biz nämäni görýäs? Gaharjanlygyň erwetdigini, eger gaharymyzda erk etmege öwrenmesek we şol gaharyň niriden gelýändigini öwrenmesek, onda erwet netijeleriň boljakdygyny öz durmuşymyzda hem görýändigimizi aýdýar. Dünýä bize elbetde mundan çykalga bermäge çalışýar. Dünýä ýörelgeleri ýa-da medeniýetdäki düşünjeler bir tarapdan gaharyny içiňe ýuwut, daşyňa çykarma diýip öwredýär. We başga tarapdan gaharyny mümkinçilik tapsaň daşyňa dolu çykar diýip hem öwredýär. Bu iki ýagdaý hem umuman nädogrudur. İçimizde saklanan gahar bir günden bir gün bizi başga bir erwet güne alyp barýar.
İçimizde saklanan gahar, öýke kine, acı kökleri, bağışlamazlığı emele getiriyor ve hatta beden taýdan keserlere hem getirip bilýär. Ýagny aşgadan ýürek agyr keserlerine hem duçar eder. Eger her ýagdaýda gaharymyzy başga birinden çykarsak, onda şol başgalaryň şeýle ýagdaýa, ýagny keserlere we öýke kine, olaryň hem gaharjanlygyna biz tarapdan goşant goşdugymyz bolar. Bu gahar günäsinden çykmaga, ýagny gaharlanmazlygy we hatda dogry zatlar üçin bolan gaharymyzda hem özümize erk etmegi bize Hudaý öwredýär. Bulary berja etmekde bize ol ýardam berýär, umyt berýär. Onda nädip erwet günäli gahardan dynyp bolýar we gaharymyza erk edip bolýar diýen soraga jogap bereliň. Ilki bilen Hudaý bize gaharyň näme esasynda döreýändigini we nireden çykandygyny we onuň esasy çeşmesini görkezmek isleýär. Elbetde her bir problemanyň nireden çykandygyny, ýagny kökünü bilmezden ol problemany çözüp bolmaz. Bu meselede köp kitaplaryň awtory bolan Paul Tripp diýen doganymyz şeýle diýär. İnsanlar arasyndaky dawa jenjeller, ýagny onuň kökü ruhy zynahorlukdyr. Meniň problemam günäli adamlar we kyn ýagdaýlar däldir. Meniň problemam Hudaýa degişli bolan söýgüni kimdir birine we nämedir başga bir zada berýänligimdir. Meniň öz ruhy zynahorlugym saňa garşy gaharlanmagyma sebäpdir. Dogrudan hem bizde döreýän gaharyň kökü ýa-da sebäbi başga birine ýa-da döreýän ýagdaýlarda däl, biziň özümizdedir. Haçanda biz Hudaýdan başgalary ýa-da nämedir bir zady has köp söýenimizde we islänimizde bizde gahar emele gelýär we köpelýär. Gaharyň emele gelmegine sebäp bolýan zatlaryň bary biziň ýüregimizdedir. Hemme gowlugyň hem, erwetligiň hem, ýagny günäleriň hem çeşmesiniň biziň kalymyzdygyny İsa Mesih bize duýdurypdy. Lukanyň hoş habar 6-njy babda ol şeýle diýipdi: "Oňat agajyň erwet miwe bermeýşýäli. Erwet agaç da oňat miwe bermez. Agaç öz miwesinden tanalýandyr. Sebäbi ýannaktan incir, çalydanla üzüm ýygylýan däldir. Ýagşy adam ýüreginiň ýagşylyk hazynasyndan ýagşylyk çykarýandyr. Yaman adam ýüreginiň yamanlyk hazynasyndan yamanlyk çykarýandyr. İnsanyň dili ýüreginden joşanyny sözleýändir." Bu aýatda görüşimiz ýaly, eger gaharjan bolsak, gaharymyzy näçe günäleri eden bolsak, onda bularyň barynyň sebäbi bizi gaharlandyrýan adamlar ýa-da ýagdaýlar däl, özümizdiriz. İsa Mesihiň Resulü Yakup hem bu barada şeýle diýär: "Araňyzdaky çakmışykly gowgalar, dawa jenjeller nireden döreýär? Kalybyňyzda söwüş edýän pis höwesleриňizden dälmi? Siz isleýärsiňiz, emma hiç sat gazanmaýarsyňyz. Adam öldürýärsiňiz, görüplik edýärsiňiz, emma hiç bir maksadyňyza ýetip bilmeýärsiňiz. Dawa jenjeller galmagal turýarsyňyz, emma hiç sat gazanmaýarsyňyz. Sebäbi Hudaýdan dilemeýärsiňiz. Diläningizde de hiç sat almaýarsyňyz. Sebäbi yaman niyet bilen öz nefsiňizi doýurmak üçin dileýärsiňiz." Bu ayatlarda aýan edilen Hudaýyň akyldarlyk sözlerine bize bar günälerimiziň köküne üntü çekýär. Hemme günäleriň alaýtada dawa jenjeliň, gahar gazawyň döreýän yeri biziň kalbymyzda, ýagny ýüregimizde edýän höweslerimizden gelýär. Eger bizde gaharjanlyk bar bolsa, gaharymyza ýygyderli günä edýän bolsak, erk edip bilmeýän bolsak, onda bularyň bary biziň ýüregimizdäki höweslerimizden, isleglerimizden döreýär. Höwesler her bir gahar duýgusynyň
sözlerimizin ve hereketimizin esasında duruyandır. Bizim kalbimizde gowy, hakikata esaslanan, Hudaýyň şöhraty üçin we dogrulygy üçin Hudaýa öwgi getirecek zatlar olan höweslerdir, islegler bilen erwet günäli, öz şahsy bähbidimizi gözleýän, günäli bedenimizin keypi sapasy üçin sarp etmäge bolan höwesler we islegler arasynda hemişe söweş bolýandyr. Şonuň üçin Ýakup näme diýär? Kalbyňyzda söweş edýän pis höwesleringizden dälmi? diýip biziň ünsümizi kalbymyzdaky höweslerimize we isleglerimize gönükdirýär. Biziň kalbymyzda söweş edýän höweslerimiziň maksady biziň kalbymyzy kontrol etmekdir. Kalbymyzy näme kontrol edýän bolsa, ýagny haýsy höwesler isleg kontrol etse, şol hem biziň durmuşymyza we özümizi alyp barşymyza täsirini ýetirýär. Eger kalbymyzda tekebbirlikden, menmenlikden ogur alan we şahsy bähbidimizi öňe tutmak üçin günäli höweslerimiz eýlese, onda olar bulardan döreýän günäli hereketleri hem emele getirýär, döredýär. Eger kalbymyzyň merkezinde Hudaýyň şöhraty, Hudaýyň özü we onuň dogrulygy esasy orny tutýan bolsa we Hudaýy begendirmek, onu razy etmek, onu şöhratlandyrmak bolsa biziň islegimiz we şonuň esasyna söýgüden, sabyrdan, merhemetten ogur alan hereketler we häsiýetler döreýär. Biziň kalbymyzy kontrol edip, ygtyýaryna saklamak üçin her gün yaradylan her bir zat yaradan Hudaýyň ornuny almak üçin söweşýär we göreşýär. Ünüs bermesek, hatta gowy zatlar üçin dogry, gerekli diýip pikir eden höwesler isleglerimiz hem günäli herekete getirip bilýär. Belki siz soramaňyz mümkin, nädip diýip. Ine bu dereceler bilen biz onuň sebäbini görüp bilýäs. Nädip bir ýönekey gowy arzu niyet ýa-da höwesler isleg günäli herekete getirip bilýär. Birinciden, eger meniň gowy islegim hökman bolmaly diýen derejä çykanna bu ýagdaý başlanýar. Mysal üçin diýeli, men iş ýerimde işimi gutaryp, öýe ugramanka aýalymyň öýde bişirjek palaw barada pikir edip başlaýan. We onu iýip garnymy doýurmak höwesidir islegi menne döreýär. Aýalymyň akşam palaw bişirerin diýen sözleri hem ýadyma düşýär. Öýümde tiýdiräjik barmaga gyssanýan. Öýümde giýirýän welin, aýalym tiýzara oglumyzyň bir mätäşligi üçin şähere gitmeli bolandygyny bilýän. Naharam bişirip ýetişmändir palawam. Men bolsa palaw ýesim gelýär we aýalyma näme üçin ýerräk gidip gelip palaw bişirmändigini sorap gaharlanyp başlaýan. Muňa meňdeş ýagdaýlar gaty köp bolýar. Ýagny görşümi diýäli. Meniň palaw ýemek islegim soňunda gaharjanlyga getirdi. Näme üçin? Meniň palaw ýesim gelmegi erwed isleg höwes däldi. Emma haçanna bu palaw ýemek islegim men palawy bu giýje hökman imeldim diýen derejä çykanna menne eýýäm günäli herekete itergi berip başlaýar. Bu üçin men gaharlanyp başlaýan. Dinlemek we düşünmek hem islemeýän. Bu ýagdaýda biz näme diýäs? Sen meniň isleýän zadymy almaga kömek etmelisin diýen talaby öňe sürýäris. Netijede bu ýagdaý, ýagny bu höwes isleg gaharjanlyga ýa-da başga günälere bizi iterip başlaýar. İkinciden bir nähildir bir höwesdir islegim hökman gerekli derejesine çykmagy. Netijede men näme diýen? Hökman almaly diýen, şol isleýän zadym almaly diýen pikire gelýän. Isleýän zadym bolmasa ýaşaýyş bolmajak ýaly. Durmuşymda bir zat kemelen ýa-da ýetmeýän ýaly duýgular döreýär. Mysal üçin men şol giýje palaw ýemen, ýeňilrek bir taýýarlanyp bilinjek başga bir iýmit iýsemem bolup bilýär. Emma men bu giýje hökman palaw ýemer diýip bu höwesimi
iň gerekli bir zat derejesine çykarýan. Şonuň üçin hem gaharlanyp bilýän. Dawa jenjeli hem girip bilýän. Ýagny ýönökey, wajip bolmadyk zady hem iň gerekli derece çykaranymyzda biz olary alyp bilmesek, ýa-da şol zady almak üçin gaharlanmaga, manipulasiýa ýaly başga da günäli hereketlere başurýarys. Bu hökman gerek diýen düşünje bolsa, biziň bu höwesimizi üçünji, ýagny hantama bolmaklyga, ýagny bir zady hökman bolar diýip garaşmaklyga getirýär. Bu bolsa, garşymyzdakylardan sen hökman muny etmelisin diýen talaby goýýar. Sen meniň isleýän zadymy hökman bermelisin. Eger bermesen, ýa-da isleýän zadymy almagyma päsgelçilik döretsen, ýa-da päsgelçilik döredensiň diýip pikir etsen, onda men gaharlanaryn, cezalandyraryn, ýa-da başga günäleri hem ederin diýmeklige emele getirýär. Bu garaşan hantama olan zadymyzy alyp bilmänimizde bolsa, ýa-da kimdir bir päsgelçilik berýändir diýip pikir edenimizde bolsa, bu hantamaçylygymyz garaşan zadymyz bizi 4-nji ädime, ýagny 4-nji derejeye çykarýar. Ýagny göwnü galmaklyga, öýkölemäge eltýär. Netijede biz sen şunu etmedin, ýa-da sen şunu ettin, şonuň üçin men isleýän zadymy alyp bilmedim we şonuň üçin men gaharlanýan, ýa-da öýköleýän, ýa-da onu ýa-da muny etmeýän diýip hereketlere geçirýär. Isleýän zadymyzy alyp bilmänimizde bolsa, göwnümiz galýar we bu bolsa iň soňky derece, ýagny 5-nji derece kimdir birini şol eden iş üçin cezalandyrmamyza eltýär. Netijede biz sen meniň islegimi etmedin. Şonuň üçin men seni şeýle cezalandyrýan diýen derece barıp ýetýäris. Görşümüz ýaly ýönökey bir gowdur öýdýän islegimiz hem şol derejelere ýetip bilýär. Şonuň üçin biziň her birimiz kalbymyzdaky, aňymyzdaky pikirlerimizi we olardan döreýän höwesdir isleglerimizi barlagdan geçirmelidir. Biz näme isleýäris? Isleýän zadymyz alsak da, almasak da Hudaýa şöhratlandyrýarysmy? Isleýän zatlarymyz ýa-da höwesdir isleglerimiz haýsy derejeye çykyp barýar? Höweslerimiz, küýseglerimiz Hudaýyň ornuny eýleýärmi? We biziň üçin iň gerekli zat hökmünde galýarmy? Bu soraglary özümizden soramak arkaly we höwesdir isleglerimizi Hudaýyň erkine, hakikatyna laýyk derejede tutanymyzda biz gaharyň üstünden ýeňiş gazanyp biläris. Bu sebäpden Dawud peýgamber ýaly: "Ey Hudaý, meni barlada, yüregimi bil. Meni syňada, pikirlerimi bil. Gör, men erwet ýoldan barýan bolmaýyn. Ebedilik ýoluna meni ugruktur" diýip Hudaýdan dilek etmelidir. Hudaý mukaddes ruhu we mukaddes söz arkaly bize höwesdir isleglerimizi, niýetlerimiziň näme esaslanýandygyny we nämeler üçindigini bize aýan eder. Biziň her birimiz gahar netijesinde kimdir biriniň göwnüne degenler, yamanlyk edenler, ýa-da nähildir başga günäleri edenler. Emma Hudaý merhemete baý Hudaýdyr. Eger günälerimizi boyuna alsak, olar üçin ökünüp towba etsek, üýtgemek islesek, İsa Mesih'te Hudaý bizi bağışlayandır. Rabbimiz Hudaý umid berici, merhemet edicidir. Hudaý bizi günäler bilen göreşmegimizde hem bizi ýeke goýmaýar. Özüniň güýjüni, merhemetini, hakikatyny bize berýär. Onuň merhemeti bizi bağışlamaga, bizi imanymyzy saklamaga ve erwet niýetdir höweslerimizden, günälerimizden ýeňiş gazanmaga hem güýç kuwwat hem berýändir.